Ikilenji jelese Karhana ýoduň hakynda. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Muhterem musulman doganlarym! Karhana ýoduň hakynda awalky jelese gürrüňimi fezaý mejazyda neşr edemden soňram umumy suratynda fezaý mejazydan we hakykydan bir sorag meň özüme ýüzlendi. Bir sorag. Nagadarlar düşünjek bolup soraýarlar. Nagadarlar-da etiraz edip soraýarlar. Ki, Ahun aga, näme beýtmeýärsiň, näme şeýtýärsiň? Sorag näme aňsynda? Sorag şuňsyn, Ahun aga diýýär. Sen şu gürrüňi berib-ä dursuň diýýär. Türkmen ile sen haýyrhalyň bildirip dursuň diýýär. Türkmen ile sen ýüregiň awuýanyň bildirip dursuň diýýär. Hop, sen şu gürrüňi berýärsiň, nämäň hakyna, ýa nämeden çürim sen şu gürrüňi diýýär, türkmençe berýärsiň, farsy bermeýärsiň diýýär. Awala umumy suratda türkmen ili öz ulamalarymyzdan, ymam-jumgalardan, zatlardan näz-girişiň hakynda nädip gürrüň bermeýärler diýip. Gelip-de gürrüň-de berseň muň hakynda ýene jüdägär bir etiraz, ki aga näin sen farsy bermeýärsiň diýip. Dykgat musulman doganlarym bolsa, elleti ki men türkmençe gürrüň berýän, sebebi ki şu arada ba, hikmeti ki şu arada ba, men şuny aýdyp bereýin gyzabat hem siz musulman doganlarymyz bilen. Awalasyna bolsa şuny belledäň galyň. Ol Seddi Gülüstanyň hakynda men hemle gürrüň berdim. Ýolma Sarýandaky düşen ulakan nalaçyň hakynda men gürrüň berdim. Umumy suratynda men şuň hakynda türkmençe gürrüň berýän. Bäzem boldy ki farsy-da gürrüň berýän elbetde. Emma türkmençe gürrüň bermeklikden ýa farsy gürrüň bermekden awal başdan-a şuny belläp galyň ki men türkmen iliň arasynda şuňa meňzeş gürrüňleri bermeklikden naämni salmaklyk ýadymda ýok. Ýa Iran zeminimizde ihtişaş döretmeklik ýadymda ýok. Belki biz ussatlarymyzdan öwrenen zatlarymyz şy ki haýsy bir mesele mesele-i şahsy bolsun, Ýa hanawadagi bolsun, ýa diňe ýolma taýpaň gürrüň bolsun, ýa bütin türkmen kowumyň gürrüň bolsun, ol bir mesailleri ki kanunyň yzyndan şony yzarlamaly, kanunyň yzyndan şu haky bar hem ele getirmeklige alada etmeklik gerek, hetmin şo mesailleri kanunyň üstünde yzarlamaklyk gerek musulman dogan. Biz ussatlarymyzdan öwrenen zadymyz şu musulman dogan. Ondan soňram dogada dykgat ediň öde, biz şu wagt namaýendegany din, ulamalar, Mollalar, ahunlar, olar ikibara hem din diýantyň egin-başyna gezip, millete diýanet öwredip gezip geldiler-a, şile namaýendegana din indi galypdyr, dogry enjam wezipe etýämi ýa etmeýämi ol jüdegana gürrüň. Emma biziň şu dünýedeki ýaşap ýas, şu Iran zemininde ýaşap ýas, biziň namaýendegana dünýämiz bar. Dini mesailler bize gelişleri ýalak biziň üstümizden hal bolmaklygyny alada edilişi ýalak biz şuňa meňzeş mesaillerimizi şol öz dünýe namaýendelerimize arza-hal etmekligimiz gerek. Kim ola? Owal başda namaýendegan mejlis bar. Ondan bärde fermandardyr. Ondan bärde şäherdardyr. Ondan bärde bagyşdardyr. Ondan bärde şuradyr. Ondan bärde dehiýardyr. Ondan bärde odur. Şular biziň dünýäň hakynda döwlet agaň ýanynda biziň namaýendelerimiz şular. Biziň seçen adamlarymyz şular. Ozal men şu gürrüňi türkmençe berýän nämeden çyryp? Meniň gürrüň bermekligim bütin türkmen ilime Şu bir rahnamaýy, bir ýol körsezmeklik ki, aga, gez geleýli biz şuňa meňzeş müşgülatlarymyzy, kynçylyklarymyzy näme edeýli, kanun ýüzünden yzarlaýly, näporum, şuporum, şije, şije diýip barahym, musulman dogan bir ýol öwretmeklik. Ýogsa men şo şu gürrüň barahym farsy bereýin, iňlisi bereýin, urdu bereýin, türki bereýin, her bir dilde bereýin. Meň gürrüňim Döwlet aga owala barmaýar, bar baranda bilen oňa tertip eser bermeýärler. Şo näme diýip, men olaň ýanyna bir jaýgahym ýok. Men olaň ýanynda bir mensebim ýok ki, hä, palany şeý diýipdir, oň yzynda-da o namaýynda mejlis, inheme adam bar, şoň kebi yzarlamaklyk, idemeklik musulman dogan, o meň hakymda bolmaýar musulman dogan. Onsoň şo taýdan gerekli bolýar, biz şuňa meňzeş mesaillerimizi öz namaýyndalarymyza ýetirmeklik ýol şu musulman doganlar. Muşkil muşkile gowmy türkmen, hemmejigimiz gaýgyda, ýerlerimiz näjire bolarka? Mal-garalarymyz näce bolarka? Ýurdumyz näce bolarka? Oglan-uşaklar iki önýär, olaň üstüne görseň gürrüň bolupdy. Ziraatymyz näce bolarka? Baglarymyz näce bolarka? Ençeme mesailler bar. Şuňa meňzeş mesailiň hakynda şu wagt şu karhana ýoduň gürrüň bolupdy. Aýa şu çyndan muşkilmi şi? Şu aýdylýan gürrüň çynmy? Ýa ýok, bärde geler-geçer gürrüňmi? Şony ýagyn ýagdyrmaýar, ýagyn ýagmaklyga sebäp bolmaýar diýip, o-da biraz dykgat etsek bar ahym. Ine kem şi orak ýani ponzahyndan bäri köpden köp ýagyn ýagdyda şeýle dälmi? O zaman aýtjak bolýanym özi şuňa meňzeş gürrüňleriň hakynda hakykatynda biz şu öz namaýendegany dünýämize arzy hal edipde öz hakymyzy almaklyga alada etmekligimiz gerek. Indi-de şu günki günde musulman dogan şu mesele hakynda-da şeýle. Näme etmek pikirde? Meň maslahatym şi. Hemmejigimiz etminan bilen hereket edeýli, gyk-çyg etmäýli, ygtyşaş döretmäýli, naamni döretmäýli, fikirde bolaýly, zikirde bolaýly, duada bolaýly, Tedbir edeýli, oba-oba, şäher-şäher, mantaga-mantaga, gerekli bolsa, her şäheriň adamlary ki töwereginde nagadyr-ha oba bar, hemmejegimiz üýşüp niräk baraýly, şol Ymam Jumgaň ýanyna baraýly. Şol öz namaýyndy mejlisimiziň ýanyna baraýly. Şo biziň namaýyndamyz-da şu, şeýle dälmi? Biziň öz saýlap-seçen adamymyz şo. Biz şoň ýanyna baraýly, aga bize belli ediň diýeli şu gürrüňi. Nägadar mutakassyz türkmen oglanlar bar, şu mesele hakynda, başgaki meseleler hakynda tahkyk etsinler, dogry tahkygyn malahym, sada-da bolmaýly, geler-geçer gürrüň-de bolmasyn, hakky tahkygyn aňrybaşyna ýetirip-de, haýa bagyn şu karhana ýödüň muşkili, şu aýdylyşy ýaly çyndan muşkilmi ýa muşkillämi? Muşkillä bolsa bihyýal bolaýly. Ýok muşkilligi çyn bolsa musulman dogan el-ele berip şo namaýyndigan mejlisiň üstünden, şo öz namaýyndigan dünýämiziň üstünden şuň hakynda öz hakymyzy öz zererimiziň öňüne geçmeklige musulman dogan alada etmeklik gerek ki bu fakat balakin bir obaň gürrüň dä, diňe bir şähriň gürrüň dä, diňe bir taýpaň gürrüň dä, bütin türkmen il o gapdaldan bulaň özleride bar, ho görseň seminara garşy balakin görseň at tutup bererler bar musulman dogan. Näparyň bolýar şu wagtama namaýyndigi mejlise çykmaly bolanlarynda, namaýyndigi mejlis bolmaly bolanda türkmen il arasynda şuňa nagadarha harç etýärler. Äksiki haram, haram äkis Alla, gadym türkmen iliň arasynda öýde haram äkiz bolsa, janlyň äkiz bolsa namaz okymak dogry däl diýip awwal türkmeniň oýuna guýlan zat, şol namaýyndigi mejlis bolanda Alla bu äkiz harammy halalmy diýip hiç bir yzarlaýan tapmaklyk kyn. Tamam diwarlar zatlar dolduryp muň üstüne milliard milliard harç edilýä. O şoňa meňzeş güruh güruh bolunýa, tarap tarap bolunýa. Şoňa meňzeş bar hem bela nisbet. Bäzden bolýarsyň şi namaýndigamensiniň gapdalyndan türkmeniň namysyna läle aýtdyryp, garaz şol adamlary özlerine üýşürjek bolup, ýa bolsa nagadyr bar ahim türkmen il arasynda belli belli adamlar seçilipde, ýaşulylar oňa at goýupda, şu suratynda şoňa hura çekipde, Gije gündiz goýman şoňa zähmet çekýäs dämi? Nämeden çürim şo zähmet? Hä, weze, türkmene peýda bolsun. Şährime peýda bolsun, taýfama peýda bolsun, obama peýda bolsun, palanyma peýda bolsun. Ýa görseň gury täsipden çürim dämi? Şoňa nagadyr ha milliard-milliard harç edilýär, emma bu gürrüň musulman dogan, bu gürrüň baraň bütin türkmen iliň gürrüň. Bu namaýynda galmensiň berýän sözleri bar-da bize bilýäňmi? Namaýynda çykýarlar, ýagşy niýet bolup bar, ýok, ýok sözler berýärler. Şu wada çenli görnen zat däl. Şo namaýynda galmensiň aýtýan keplerinden, beren wädelerinden ýüzden ellisini bitirip başaran bolsa. Nämeden çenli aýdan bolan nädir, aýdyp bilen nädir, haýsy bir gürrüňki arada bar. Biz oň hakynda ýagşy güman bolaýly. Ýüzden ellisini bitirmeýän namaýynda mejlisiň hakynda wagt iş formada milliard milliard harç edip guruh guruh bolýas tarap tarap bolýas şony tarapkeşi etýäs täsip etýäs nämeden çürim şeýle şeýle şunda bize peýda bar diýäs näme musulman dogan olakan zerer görnüp du bu şu form bir olakan bir gopgully bolsa bolamaly şaýdam küllem bolmasyn musulman doganlarym şyň hakynda ýekeje ýol şy şyndan başga ýol ýok namaýyndegany dünýämiz bar Şu namaýyndeýi mejlis, şol şährdar, şol bagyşdar, şol fermandar, şol şura, şol dehyar, şol adamlar eken şuň hakynda biz şolar seçipdiris dämi, ýa goýlupdyr dämi, biz hemmejegimiz hamaheňk bolup hereket etmeli. Obalarda gürrüň edeýli. Müellimler bolsun. Başdaki şagirler bolsun, başdaki akylly-pikirli adamlar bolsun, üýşüp-üýşüp şuň hakynda her oba öz şäher, ýaňky şurasy bilen, öz dehyary bilen üýşüp barýarkaň ulakan tagsyryň ýanyna baryp, o tagsyr ulakan tagsyra habar berip, o tagsyr o tagsyra habar berip, şu suratda üýşüp baryp niräk barmaly biz? Biz namaýyndy mejlisiň ýanyna barmaly. Gyýykçyk edip hyýabanda ýene bundan çöre çykmaýar musulmanlar. Mundan çöre çykmaýar. Inşallah şuny şu suratynda şeýtsek, Ýakynlykda Alla Taala nesip etse bir gawulyga bararys inşallah taala. Bir gawulyga bararys inşallah. Elbetde biziň kynçylyklarymyz, narahatylygymyz diňe bu dede musulman dogan. Türkmen ilinde bir şun bir ulakan potansiýeller bar. Türkmen ilinde bir köpden köp bir gawulyklar bar. Türkmen il rezmide at çykaran. Futbalda at çykaran, woleýbolda at çykaran, woşoda at çykaran, boksda at çykaran, ençeme zatlarda türkmen iline at çykaran, emma gynansak-da, bäzen bolýa, gaw teleke her bir jamatyň içinde bar, suw bar ýerde palçyk-da bar, görseň türkmen özi türkmen bola-bola bahyçylyk edip barýar hem öz. Karamat oglanlaryny etek basypda barahym görseň nagydyr ha dagy sebäp bir zerere sebäp bolugly we görseň olardan-da şo suratynda barahym emany şahsy edipde bara şoňa meňzeş barahym biziň türkmen ilimize zerbe urmalar bar. Elbetde olaň arasynda birsi adamlar bar ki wagan olaň arasynda şyga sünni parhy ýok adam olaň arasynda az däl musulman dogan. Emma bar olaň da arasynda ki bir seri emany şahsyýetleri edip barahym türkmen ildäki potansiýalary küllem barahym bir bikar edipde hiç bir peýdasyz bolmaklygyna sebäp bolýarlar. Ki oň hakynda näme etmeli? Oň hakynda-da türkmen bir zat bolsa şagal ýol diýýär-de. Inşallah Allah nesip etsin ikinji gezek şol şagal ýoly aýdyp bereýin. Ki inşallah umyt bar türkmen iliň arasynda şuňa meňzeş potansiýellerden, zatlardan peýdalanypda geljekde bir dagydyr gawulyklar biziň aramyzda inşallah taala ýoň boljak. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.